Begen Sport, Bahtiyar Shop, Berdi Begmetov. Her kim şu arada şumat derhilip video çekken. Yani üçüncüde de aytsakladım ben. Begen Sport'un ediyen işini Berdi Begmetov etip bilmeye. Berdi Begmetov'un ediyen işini Bahtiyar Shop etip bilmeye. Yani her hile adamları var, doğru. Yani Türkmen halkı şeydi bir öyle konkurent olsa, значит ötüş rol ya. Telpek koyuyorsunuz. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar, hormatly TikTok seyirciler, mehriban patbişiklerim, edi Türkmen halkım, ahli daşary ýurtdaky Türkmenistan vatanymyzdaky ahli Türkmen halkym, mukaddes Ramazanyňyz gutly bolsun, tutýan rozalaryňyz Allahyň dergahına kabul bolsun. Hormatly vatandaşlar, şu videony çekmäň edim, saklap bilmedim. Ine biziň tugeleme telekeçimiz var, daşary döwletde, Rossiýada Berdi Begmenow. Sana yüzlenýän ene tugeleme bizseň edýän işleriňe, ýeten üstünliklerine bir gowant begen bers. Inşallah ýene de begenersen beýleki Türkmen telekeçileri hemmemize. Ýöne Berdi Begmenow sen geçenki videoňdan bir gördüm, sesim çykarmadym, ýani ýene bir video çekipdiň. Ustady Berdi Begmenow seniň iň halamady käsiýetim sen näki sen menmenlik etdiň. Birinciden beýik gudraty Allah Taalanyň 99 adynyň birini sen bir hili gown yetmezlik ýaly bir prokola salyp gürlediň. İkinciden hem ikinji videoňda da menmenlik edýäň. Menmenlik diýilen zat gowdal. Dogry sen tugeleme gazanýan, o işler edýän, begenýän netip etsin. Ýöne adam pahyr bir derejesi ulalyp pul köpel urasa bir adamyň nefside özümizde her kimde de bolýa, saklanmak kyn bir adam joşu berýär. Edil şol ýagdaýda bir duryp iýdiňe seredýän, gelen ýeriň, geçen ýoluňa seretseň, Allahjan bir dilek etseň, köşeşdirerem, ýüregiň sap bererem. Begen Sport, beýle Kerim Sport, Bahtiyar dagyn bir Türkmen oglanlarymyz. Bular hem tugeleme halka hyzmat edýär, bir öz başar, her kim öz başarýan ukyý bolýar. Tugeleme bulara da boýsanýan. Malades, halka hyzmat edýär, el ýeter bahadan getirýärler, satýarlar, azap edýärler. Her döwletiň, her şäheriň, her welaýatyň, her etragyň öz finansiwy ýagdaýy bolýar, girdejisi bolýar. Şoňa görä de sowda etmeli bolýar. Berdi Begmenow sen bu zatlar gowy düşünýänsiň diýen ýöne bir düşünjeli oglan kaň diýen bir kelteden gaýdan ýeriň bar. Bunu sana ýigrenç bilen diýemek, biziň hem kritika etme hakkymyz var, şo hakkymyzy olanýas. Sana da erwet diýip ýamanlap biljek gel, ýa öwüp ýamanlap biljek gel. Ýöne ýalňyz ýerinde ýalňyz diýme her kim öz hakkı var, siz hem diýip bilersiňiz. Ene begen stawam näme daşary ýurtdan getirýär, el ýeter bahasyny şol diýişime her kimiň ýorgonyňa görä aýagy uzatýar, soňa görä halka hyzmat edýär. Şo sen naprimer aýdaly 10 sany eski satýan kymmat bahadan, dogrymy? Begen stagy şonu 100 sany eski satýar, sen peýdan görýär, ýöne 100 eskiden görýär. El ýeter satýar 100 adamam üpsün edýärler. Hem alkyş alýar, peýda görýär. Giden adamam eskile edýär. Hudaýa şükür. Beýdiýsem seni ýamanlap ona ujak golamak, adamyň haqqy diýmeler, edýän adam etýär diýmeli, sana da edýän adyňa dogry edýän diýär, sen hem hakkyny ýemizok. Şoň üçin Berdi Begmenow akylly, halal işleýän, aňyrsyna pul bar adam hiç saçan men plança pulum ma diýip aýtmaýar. Onuň berýän sadakany bir iýliğine görkezip edilmeýär. Allahjan bilsin, Allahdan aýtsyn. Her kim gazancı netip etsin. 12 milyon dollaryň 12 milyard dollar bolsun, haýyrly berekeden versin, özüňe netip etsin. Hemme Türkmen sowdagar telekeçilerinde de ulüsünlik şolar ýal dereje ýetmegini arzu edýän. Men erwet netim ýok, ýalňyz düşünmäň. Ýene de bir gaýtalap aýdýan menmenlik etme Berdi Begmenow, men derejeme ýetip bilmersiň, 10 ýylym däl. Allah berse guluna getirip goýar ýoluna diýär. Allah bermese guluna tapdyrmazam puluna diýilýär. Hormatly vatandaşlar, dinläniň üçin köp sag bolun. Kanalyma agza bolun, like basyp pikirlerinizi kommentarda belläň. Videony paýlaşyň. Salaman oturuň, janyňyz sag bolsun. Saglykda görüşelim. Sport Kerim Sport ýalňyş hereket etýärmi? Hytaýdan burada getip şo ýalňyş magam şo.
yanlışlık yeri neyse bir vade edeyim. Gucci, Louis Vuitton, Hacıyat'ı getirip adamlara orijinal diyor. Yani orijinal diyor. Ağam orijinali hiç orijinali kurlanok orijinalın bir kopyası kurluyor Ali boyam. Açıp diyeceğin açıp gör. Yerden mesela diyeceğin okudum. Hadi daha. 30 manat sere dağam sen 30 manat 40 manat kişi yok. Godiyan 30 manat 40 manat kişi yok. Ali. 40 olmadı mı? Ne oldu? Nerede? Tanıdın beni. Halis. Bu gürleştiler bırak haberleşek. Arkayına gürleş bulma bunu. İnsanlar 30 man 40 man silofkan öndürüp polya. Yanlış. Öndür. Berde ağamın sen olurdan. Has bu işler sen ön kodat olsan sen. Öndür. Berde sen. Adın ne metin? On çen adım. Konuşsan. Oğlan ol kelsen agir. Konun oken besirme. Mesele der konuşsan. Mesele olsa Muhammed Balkan'a zanat bildiğin kovuşan öğrenirken. Ben değil. Tuğla mı? Muhammed Ağa dedim. Tıpkı oyunu söyleyeyim dedim oturmanda. Mesele derliydim. Ağamcan seret 80 manat da began sport. Kovuş koydu şu ata. Om zamış ol bul. Edil ortaça yaşayan adamlar şon geyip bilya. MB şos mu ne mi şu Türkmenistan'a bir kovuş odatlara firma mı ne fabrik mırda. Fabrika. Sonun 80 man da o. 80 man da sonun alt polyam kovuş alt polyam şon yan. Onun sene seret satranı kovuşanın dine yandı sen onu. MB bir kovuşan. Vah ağamcan şonu bolya şu koca olsa da var şon ya burada geyelin de ardan rak dedim şon ya da geyelin de. Sonuçun canattım. Muhammed Ağa dedim. Onu bir Türkmenistan'ın ekonomikasını biraz oğlandıklarını. Burası Muhammed Ağa MB'ye reklama yeteneği. Boşça. Sonra reklama yeteneği. Yo vah ağam reklamasını tutuş Türkmenistan'da o geçirilen kinolarda da emmi de reklaması gatto yeti oturuyor. Biliyor musun onu yapman ne? Geçen Morsaten onun sonra kovuşun 100 mantıdan başlıyor. Kovuşun. Onu sen Ya. Dertsan 100 Ya manat. ağamcan 200 manattan kovuş yok kovutaydı. Altı manat. Ya brat. Kiklige yanınga va ondan ya Kemal Pança brat yanınga va. Onu geyeninde ne? Sabır bakat. Yuşan ayakkabılardan ya. Ya bırak. Yuşan ayakkabılardan kursatlar ardan. Yeme. Bir On padişah. kardan Rovşan ayakkabıdan mesela Rovşan öndürüyor. Cemkedik giryan adın näme? Cemkedik giryan adın näme da? Uvanç. Uwanşan Ferret 80 manda 100 manda geyip bolan okmu diýen. Sen häzir şu boýdan 80 manda kovuş näçe wagtda gidýän sen şu tarana deňek görmele janotma kaç. Ben doğru mayda benim geyin yani emmerdenim geyinip gördüm. Ben ortaça geyinim deyler orijinallar giydim diye Allah bilecek. Kalka yani erkek gal geyip bol ya ağam şonu. Yo geymesle geyip Ondan bolan. orijinallar bilen değil derler men o düşün. Ya men 2003 Burada da aýtsa. geyip bolan o diyor. 80 manada Ortaça şahar 80 bolmalar manada gey ya hiç şonu. wagt. Bu wagtda 80 manada koja gey bilmeýän hiç wagdam. Koca diye ok men bolmanam koca geyip bolmaya diye. Ya onda sen şu an kuvanç diýen sen onda geýerler bolun diýen. Geyip Bol geyelin de onu son ekonomika son. Çıkara canım. Ekonomika şunu ne dörd bilýän ne berdi şu at. Da bilýän mi? X yedi gece ta. Ben avatıyoruz da. Näkde bir min bradadyk. Indi siz sabredin. Berdi maslahat, berdi şeydin oğlanlar. Berdi maslahat berena ko sen o trayda o sen onu Türkmenistan'a var da sen o irada Türkmenistan Men Türkmenistan'da Türkmenistan ne ol? onu ne Türkçe olan Kuvanç oluyor. dinle brat. Men Kuvanç teret men Türkmen'den Kuvanç teret men karot ýaz düşünürün berdiň uğru bilen biziň mysal üçin eşik satýan uğrumyz deň däl bu uğru başga bilinki başga. Bunu şu at diýen ýa 80 manatly kuş diýen ha. Kuwança Persinin seretçiyim hiç kim hayır görmedi zaten yok benim söwdegar. Lipoydum hayır goýýar. Ağam bolmanam senem hayır sowap edip bermeýän ardan satsa hayır sowap bolar dogrymy? Ýöne ne berdiň şu at bolýa berdi. Şu ekonomda ardan satýar. Ağam Türkmenistan'a lidan al bolýa sen zadyň. Sen ekonom kan ýerde görüp bolýa Türkmenistan'da. Yeri adres doğrudan hiç Ağam narman bamın şu taýda bolýa sen ne $1 da ýetip opýan futbolka. $1 ine 20 manat futbolka. Bam sen ne go futbolka bam. Dolar 20 manat mı? 3.50 dolar. Ne ýerde çelli? Kuwançsan teret Banka. olan 80 manatdan goýýan futbolkasyna $1 durda zal goýş düşünäý birda berdi şonu diýip otur. Ağam men düşünüp oturuyor şonu. Sen manatdan bir satmaýanlar var diýän düşünýärmi?
Bu an sen aytgan zatlarga men düşünüp oturuyorum. Jançygym düşünýän. Ýöne sen azajyk sabr et. Başgaça zatlar bolar inşallah. Sen azajyk sabr et. Ağam men aytýan adam ýok, men düşünýän. Edil begen sport ýani bak dayançyga erdat bilýän narmanatlar getirýär da inni şolar getirip başlan bäri şonýaly baha döwüşip zatlar bolup otur bilýänmi? Olmasın diye etsinler söyleyeceğim onu. Yok, ben şu an sen. Gelen soruyor sen ekonomik begen sportda odatlar açın Türkmenistan ken açıp şolun başını cemlep ber. Sen şonya 7 milyon ol. Seret Kuvanç merda sözüm ağzınızda. Men sana bir da aytjagyn şu wada aýymy açmaýny otur açyqyndylar. Bir da köpçülükde bar da iskitget goýan ony halkyň aň düşünjesini özüne çekdirýän şol köpçülükde bar da iskitget on ziýana goýup oturlar köpçü. Agrasyndan gelen klient Kuvanç seňe klient gelýär iskitge duran zady bir aýla agrasynda haýyrly duran zadym alyp gaýda sowdan düzgün şo boluşy bar. Ağam sen şu sowda aýtýanmy? Men sana şonu düşünür oturna şu var. Ne magazynyň var? Lacoste magazyn ma. Nerede çakar değil mi? O aylaşam da. Men sana Kuvançdan seret mysal üçin sana düşünýän goşaçynar diýelim. Bir kamerskide 5 manat, bir kamerskide 4 manat. Sen barýan 4 manatdan alýan. Şo bir goşaçynar. Ýöne sen kapdyryndan alýan köküji alýan ýanynyň kapdyrjyna marojna alýan ondan şol goşaçynary pulşona goýup durlar zany. Düşünäýin bir zady. Yo, oňa düşünýän ağam sen diňle de bir mun. Sen bolýar, senle barym şoňa ardan eşikler geyip bolýam senle. Men ardan eşik satamok, gymmat satlar ardan berýän geley. Oğlanlar barman koyuyorlar da. Ağam sen oynayalak, diňle ben oynayalak, teňkýala edip. Yine barman. Gatykar ko senýar. Oğlanlar Ýanlar düşünýärmi? barman koyuyorlar, barman. Düğün geldi o kurmesler, barman. Oradan ýokary galdyrdyk. Kovma alet kovma men kille marıştı men kille. Gep düşünüp bolany Kavulun noradalan. Doğru aytjan ağam. Ali kovma berdi tanadyňmy meni? Sen rawazyn kiyipde durup şkolanı. Berdi Begmenov. 12 milyon dolar var. Kompüterden ha Excel alady düşündüm. Bizdes biznesmen bolýarmy? Menim düşünýän bizdes biznesmen näle Edil sen diýen latama menim düşünýän ýöne erbek biznesmen. Gelle ýurtda work edecek lazım. Oto aýda oňa diýip 12 milyon dollaryň agyrsa sygan. Kakoýda nirde bir eşikçä diýersiň bir eşik öz güni bilen bolup beren adama diýmeýän. Şoňa diýip galjak bolup 1,5 ming adam 50 firma diýip nirde boran lazım. Türkmenler sen diline de düşünen ola sen tanamaga eken mundan. Oňa diýip özüň galjak bolup 12 milyon dolarym ma diýip. Nerden dollaryň bar o sen ha? Dinle de berdi işkam. Seret. Sena yok berdi. Seret men yazdım berdi. Yok da. Yine Elon Musk. Alba, gördün mü näre sahip bolmaly? Sen kim özü üçin? Kim o sen men üçin bilýärmi? Ine sen o maşina arenda alyp taksi edip kaçsym jalbar geyip näme sen ýandyk sedip näme pikir edin şonu ýaly. Şonu alfamam ba ine. Şimdi bak diýler şonu. Kukorek kuwa seret. Mesele de o zatlar. Senem hiç kim o 10 sekund 10 ýyl. Sen sıpıntıny yetjek bolsa 10 ýyl gerek. 100 ýyl yetmeýän o sıpıntı. Противный sıpıntı var ha. Противный rak näde çok bolýar bir zat. Sen pikirlen противный olan näde çok bolýar bir zat. 3. Ну что, дорогие друзья, ассаламу алейкум из нашего швейного производства. Посмотрите на этот масштаб большой. Покажи, пожалуйста. Конец даже не виден, конца не видно. Очень огромное помещение. Здесь более 4000 квадратных метров. Сейчас будем показывать вам цикл производства, именно швейное производство. Помните, я вам рассказывал до этого, как все конструктор рисует, модели чертит. После этого вот это масс-маркет производства. Тут нереально, очень нереально большое производство. Раз, два, три, поехали. Ребята, здесь вот отшиваются наши
вот эти модели бигменов, видите? Вот это все, весь цикл производства, это наше, это, вы знаете, бигменов это моя фамилия. Смотрите, здесь идет контроль качества и пакетирование. Дальше я вам покажу другие циклы производства. Поехали. Salam mehrivallar, qowm ýagdaýlaryňyz. Näme şu täze TikTokda da edip başlady? Ne Berdi Begmenov diýdim, hawa Berdi Begmenov. Näme diýip Begen Sport, Bahtiyar Sport, Ceyhun Style, Emin Sport, Kerim Sport diýe. Ay şanaga birinciden Bahtiyar Shop ilk adı Nören soň video düş. İkinciden näme satýan diýdi? Limited satýan. Näle limitediňden aýlanaýyn. Sen limitediň hiç kime de gerek. Ya gardaşym, bize bir şo begenjiň Bahtiyaryň, Kerimiň, Ceyhunyň, Emin Sportyň, beýlek sportlaryň zatlary gerek bize. Sen limitediň muhut paýlasalaram gerek. Gel hoş ýurtda. İkinciden näme gardaşym videolaň prosmotr alanokdymy? Düşdümi birden iki TikTok sahypaňa şak düşdümi? Begenjiň, Bahtiyaryň, Ceyhun, Kerim, Emin olan adyny tutup prosmotr aljak bolluňmy? Habarlaşanmasan kömek ederdik de. Sen birinji bilen olara yüzlenip video goýýançaň. İkisimiň aňyrsyndan paşyrdamak, üýürmek aňsat. Olan adyny tutjak bolsaň ya olara yüzlenjek bolsa ilki halkyňa sen hyzmatdir. Halkyňa haýryň degsin. Begençal, Bahtiyar, Ceyhun, Kerim, Emin Sport, başga sportlar hemmäňe de değişdi. Şolar ýaly adajygam bolsa halka hyzmatyň degsin. Daşar ýurtdan kösönüp tawar getirip şonu 5 manat arzan satjak bolup şeýdip halka hyzmatyň degsin. Ondan soň çykda bulan adyny tutsaň, sen bular bilen awraýyňam deň gelmeýä, puluň köp bolup biler ýöne bulan ýaly awraýyň bolup bilmez. Deba bular halkyň seýüsini gazanan sportlar. Düşünýärmi gardaşym nerwa degmede nerwi ýaman. Ýürek agriýa uruşmak bolmaýa, düşündiňmi? Näle limitediňden aýlanaýyn. Bular üýşüp bir fabrika açsaňyzdan meň ilimden ýetip bilmersiňiz zat diýip. Bir zat aýdaýyn men saňa limited. Bular ýeke neme goýbereňde saklap bolanogo bular o. El daýakda duranokly. Satyn alan ýaly bular TikTok görmeýärmi? Bular üýşseler sen ýitip gidýän arada. Sen bulan arasyndan ýitip gidýän tapylmaýan. Limitediňam ýitip gidýär özüňem. Şoň üçin menden saňa maslahat. Bulan arasyna goşulma. Ýaşasyn Begen Sport, Bahtiyar Shop, Ceyhun Style, Kerim Sport, Emin Sport ýaşasyn öz halkymyza hyzmaty degen oglanlarymyz ýaşasyn. Ondan ýene bir zatda Kerim Sport näme diýip ýön adyny tutýaňa. Taksistler urrun ne diye kakan taksistleri. Kerim Sport'tan plança manada. Eşik aldım beni kaptalında bir näme 3 kiloluk soda verdi deyip begenip urrun ne diye. Şojağa adamlaryň ýüzünde ýylgyryş neme diye. Döre diye. Limitediňden aýlanaýyn. Ilki şodatlara ünsler. Limited. Habarlaşýas. Ne tuvalama bir baýagyň massahaty. Dostum men sana şeýle ýüzlenesim gelýär. Begen Sport, Bahtiyar Shop, Mara Sport, Kerim Sport, garat hemmesi bilen öz sowdagarlamy tuvalama hakykatdan hem türkmenlere hyzmat edýän oglanlar şular. Dawalaşsalaram, konkurent bolsalaram, näme diýselerim, hakykatdan hem halka hyzmat edýän oglanlar. Meselem häzir 100 sany oglan bar bolsa, 100 sany oglan saklap sorasaň, diňe şolaň esiklerdir. Sen hawa aňarda kän ýyllarga indirdim diýen boksýorlary, ýaňkal ýüsiň çempionlaryň giydirdim diýen. Dogry senem türkmenler daşary ýurtda tanadyk sağ bol. Ýöne gazansyň, sen şu Begen Sportda berýän maslahatyň bar. Zawodatsya, sport neme sowdagarlara, zawodas diýen. Gelle senem şonça puluň bolsa, gelle senem asla senem halkymyza goşandy da. Näşmat bilden baram ýa bata diýdi. Ýeňiş diýdi, garaşonlar özümizde öňýän zatlar. Gelle senem öz brending bärde tanat. Aňarda da goýýarsyn bärde de tanat. Şoň üçin näme biziňe öz sowdagarlarymyz özümizde bolýar, Hudağa şükür. Towy. Şoň üçin näme diýin? Ham seňem janyň sag bolsun. Bu ýöne men pikirim
Hiç yine bir düşmançılığım yoktur. Canına sağ olsun.